Alam we bilim ulgamyna gadananlary paýlaşmaga, ýurdumyň hemde daşary ýurt döwletleriniň orta mekdepleriniň we aýry-aýry ilim merkezleriniň özara ara gatnaşygyny amala aşyrmaga, zekini we okuyuply ýaşlary ýüze çykarmaga hemde mektep okuwçylarynyň arasynda dostluk gatnaşyklary berkitmäge, matematikanyň derwäs meseleleri boýunça ilim we amaly meseleleri deriňemege okuyuply ýaş күнärmeler taýýarlamaga ýardam berjek. Bu halkara olimpiadasyny Türkmenistanyň mektep okuwçylarynyň 44-si, şeýle-de daşary ýurtlaryň 11-sinden Russiya Federasyasyndan, Xitay Halk Respublikasynyň, Iran Islam Respublikasynyň, Katardan, Azerbaýjandan, Belarusdan, Bolgariýadan, Gazagstandan, Özbegistandan, Täjikistandan, Türkiýe Respublikasynyň okuwçy ýaşlaryň 85 gatnaşdy. Olimpiadanyň resmi iş dili türkmen, rus hemde ingliz dillerini alınıp barly. Hemde şahsy bätiş görnüşini A we B derejede geçirildi. Bätişiň A derejesine ýaşy 15-den uly bolan mektep okuwçylary, B derejesine bolsa ýaşy 15-den geçmedik okuwçylar uly höwesine gatnaşyp matematika boýunça bilim derejelerini görkezler. Ýurdumyň hemde daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekdepleriniň, topar ýol başlarynyň hemde ilmi barly idaralarynyň wekillerinden ibaret emiller topar tarapyndan olimpiada gatnaşyklaryň her birine 5 mesele ködürlenip, şol meseleleri çözmek üçin 5 sagat wagt berildi. Mektep okuwçylarynyň halkara matematika olimpiadasy dostluk gatnaşyklary giňeltmek we berkitmek, bilimleri alşmak üçin öňe bolşly meýdançydyr. Arkadan şäherine guralýan matematika dersi boýunça halkara ders olimpiadasynyň gurbany goly Berdimuhammedow adyna howanarlyga mätäç şaýlary himayet bermek boýunça haýyr sahawat ganatynyň dördülmeginiň 3 ýyllyk senesiniň öňü sirasine geçirilmeginden şuňurmany bar. Munyň özü gadnanyň ösüp gelýän ýaş nesilleriň sagdyn bedenli, hemme taraply bilimli bolmaklaryny, taýdaşyk ötüşiň üpşün edilmegini nazarlaýan insan-perwer ýolgular bilen utgoşýandygynyň nowatdaky beýanlary. Ahryman arkadamyň başlangyjy we izgiderli tagalasy bilen Beniýat bolan täze şäherde halkara şäherlerini, şol sany mektep okuwçylarynyň arasyna geçirilýän halkara olimpiadalaryny ýokary derejede guramak üçin ekle berur şertleriň bardygyny bellemek gerek. Munyň öz arkadan şäheriniň şäher guruluşyk maksatnamasynyň netijeli amala aşyrmagyny toplumnyň esasy çemleşilýändiginiň nowatdaky beýanlary. Matematika boýunça halkara olimpiadasyny geçirmek üçin arkadan şäheriniň saýlanyp alynmagy şu aýdylanlara dogry güwä geçýär. Halkara dert bätişine aşan wekiliýetiň agdalarynyň Aba ifadenäki halkara atçylyk akademiýasy bilen tanışmagy aýratyn ähmiýetli boldy. Mehmanlar akademiýanyň ähli wagtda ýokary ülümlere laýyk gelýändigini bellediler.